traktörün sürücüsü? Men, Traktör sürüyen kim? men Sen? Gülxanadan gelýän. Kaza edip gelýän hem odan düşasa. Selbi Gurbanowna. Eň bilen hatabat ýygnagymy açyk dip yglan edýän. 2002-nji ýylyň nowruz aýynda ýollaşram bilen öýe gelemde ýüzüň kurşördüpsiň. Çäýnegem şahyrdadyk goýupsyň. Vay, owaň tüpük serhoşlaryny ýygyňa tyrkap gelendimi? Ey, heley, inni men ýollaşram owaň serhoşlar boldymy? Heydi giýje tagat 4-de iwalady mihmançylyk gelermi? Tükat. Kakady, ýalňyşmasam sen meni kakys kuks etjek öýdi. Ýalňyş ýaň heley. Men seni ýyllar murony aletjek bolýan. Men sen at tepeni aletjek bolýan. Bol kuşşörlüýän men saňa. Men ýanynda şojagy hokkan görkezde. Ya qaytarmyş ata özüňden medet. Inni saňa gaýtarmyş ataňdan peýda ýok. Heleňi urjaňçynyň bolsa, telewizoriň üstüne magnitofonuňam sesin gatal. Ýogsam gamçy degmäkäden jady zaýlap gyýraryn bolýyn. Gamçylygyň ysmaz bolar. Ey, sen men üstümden uljak bolýanmy? Ya ata babamdan galan durra. Dürre ata-babaň kam bolsa, türmede özüň ýatyrmaly barsyň. Ay sene. Kalkan kaka. Ha. Assalamu alaikum. Eygilik bu. Kalkan kakan 6 aýdan bir gedek aýagyny edep sapagyny geçýär. Seňem aýagyň diňini etmeýän menden öwren. Ine şeýdip Oýsan oglan. hapak berberin. Bolup oturşyň nähili, ondan mihman saçak başyna çagyr. Gelen bolsaň geç. Hay, öde kalkan kaka. Al noş bolsun. Kalkan kaka diýär ha. Bir tawadarda ýaşaýan agam toy tutdy ya. Oho. Allah Oğul canım. öyle, oğul. Ay, oň bolsun. Kalkan nosum. Toya gelmede seňe toyda körüm ýok diýdim maňa. Kalkan gider, ýöne öp toyuna. Ay, kalkan kaka. Aýtma toya bile barmaly. Otur, kakma düşüp dur, dadyk gide. Kalkma gelecek bolsa toyumy da başla berejamyza. Gelnece, toya selim gitmelisin. Nesip bolsa. Yeňeň toy yaramaz. Kim kimden uğrap, çekilip barayan deňiň Agamcan, yeňemi guraýaňammay. Edep berýän. Heleyleň mollagy şudur. Kalkan kaka. Sana bir akıl vereyim. Akylyň ataňa ber. O nertil maşinede gura veresa toya. Ey akmak, çaçaw düdü. Sen agyň hep biz oğlunu öýrä diýip, men şundan şoňa tagty bazara toya gidermi? Ayyan gitjek diýmedin kalkan kaka. Diýdim, toya gitjek diýdim. Toya gitjek diýip yeňeňden 1-2 million manat jantaya urup, giderin töwelelep şähere garşy şäherden ämedýänim sen gowulýan. Emek ýyp çekerin. Hem toy ederin, hem diýip salam. Toya başladykmy şammahan? Başladık. Başlan bolsaň, hana ol uğra tüneňme. Onunla toyun kutlu olsun. Keywan geç partaňa. Gelnejeň bilen edep tapaga başlaýar. O nertil maşinede gura veresa toya. Ey akmak, çaçaw düdü. Sen agyň hep biz oğlunu öýrä diýip, men şundan şoňa tagty bazara toya gidermi? Ayyan gitjek diýmedin kalkan kaka. Diýdim, toya gitjek diýdim. Toya gitjek diýip yeňeňden 1-2 million manat jantaya urup, giderin töwelelep şähere garşy şäherden ämedýänim sen gowulýan. Emek ýyp çeker. Hem toy ederin, hem diýip salam. Hay şammışım näletdiň şumuň bir şagally tänim. Toy diýip gelende ne bildim ne abatun bibat etjeňi. Hey melgonyň ýeri. Hey heley derrime. Akylja bol ho. Televizyon akylja bolsana.
Sen nämen öz äriň el götürecek bolan oýun etdim o. Alnıma toğav edecek. Manlığından tiyip alacak. Gummol staydın karan sayla. Kaydıp şu göğe aylada karasın kurkalayma. Ey Selvim. Oy men bir qaramangla ey. Men yalňyz oglumun hatyrına kapyňdy gyrnak boldum. Oğdun bilen ýerip kölüň bilen çykdym. Ay bolýalay. Bir diýenge iki gaýtylada näler? Selvi. Göz ýaşym bilen kapyňy suwlap qara saçym bilen öýüňi sepirdim. Oýnetdik Ýene de men saňa yaranyp bilmedim. Öde haramlyk etdi. Utanmaň deregine bolsa her öň ýetiniň ýanyna Ay. öňlük gedýär. Bar öz perpekirleň ýanyna. Böý saňa Oy, dar sana keywan. görnýändir. Perpeker Näme bolamay. goýsana? Bar näme? Sen halis men doýurdun. Halis doýurdun meni. Ay toýa gitmejek bolup. Bar git. Ey. Sen näme iş yapýorsun bärde? Ay Galkan kaka jantaymy galdyrtdyryn ay. Galkan kaka, edep tapany geçen biziň aýarlamady eşdirämeň o. Ay çak gummol şerden. Deýýuňyň ýeri biziň hayran. günümizde bulap, bulaw ajaga gummolýan. Ýywaladım munuň da. Gelin, boşa şura gatlan. Oýnetdik, Oğluma belli gözlemeli kişi Olyar, oldu. bekledim Seni otnap. Haramlık edip diyor. Ece? Doğulunun kutlu olsun. Sağ ol kakana mutlu dalla näme? Demesene. Men sana başyň aşak talyp görediýän, sen gözleň balkylap, ýyllarymlap, men ışga düşdüm diýip durasyň. Ejeň bir görsün şu gözleňi. Goýsana Ayjaman. Batır. Şu güller al. Ýokla Gülnar. Alayda. Gerek gelle Gülnar. Alayda birine soňa Gülnar, men berersin. güller näme deýin? Bir deste ulun näme dilýän bilmeýän bolsaň mallaryňy ber, goýnuň bolsa goýna ber, sygyryň bolsa da sygyra ber. Tonurmaň da gyllar. Men nur utanjam oglana. Utanmajyym, utanma. Al. 20 ýaş ýaşap gül näde diýip durmaň näme? Saýla gyzlaň birini. Saýla. Sağ ol Gülnar. Han bir krak yapsın gyllar. Be gyzyr, bu bir deste ul kimin meslemesinden çykar? Ol bellile. Kim oýdu? Sağ ol. Yaşıl maňa bir akyl bersene. Näme diýdim? Akyl ber diýdim. Bolamayt. Akyl ber diýdim, akyl. Oho, bay bu ýeter tamyk bolmaly sen. Sen şu tamyklaryň diplomsundan mı ya, dowitdinden mi? İki diplomly. Ha, tügeleme. Hani bir golarak gelle bir üfle bakalım. İçemok yaşıl sagat men maňa akyl gerek. Ha, mümkin sana pul jagy gerek bolaymy? Ýokla yaşıl, öz pulum näçe bilemok. Bar bolsa akyl ber. Ýoksa men galýam. Men sana häzir hep Dur ho yaşıl. Beýdip däl tenti akyl berýär. Sen näme men tenti hasap edýäňmi? Inim ýoluň uğruna her satykda akyl berip berýär maňa akyllar diýip eşitdiňmi? Men jellap ho gerip beren düşdiňmi? Alym tattım alym. Jellap. Hawa. Ay şiýa bolaýdy. Jellap. Ine men ne? Asyl men gözläp görün kişiýdi. Meni göreseň men mada. Ana hol bedew gorýar. Arkan kakamyň bedew şol. Aýlaw baglap ýören garlawaç. Ine men gözläp beren adam şuňa adatlarda. Şo garlawaç häzir ýarym bagatyna şu ýerden kişkep geçirmedem. Türk filmi. Galkancan. Aman mı gelin, aman sağ mı? Şükür Hudaýa. Galkancan kapıda duran garlavazın satyamış diye eşittim. Alarman bolum geldim. Galkanjana garlawazyn satyno. Garlavazın iyisi siz mi? Hawa.
Yok, bu üyün erkeği iyeti bardır ahı. O bar bar. Men bärde ho. Üyün iyeti bolyan bolsaň bir kaptalyňa seretde, sen mollik goýberde. Sen mol. Bu sen mollyşa oşarak gollynym. Sen mol. Berekella galkanjan. Hakyky galkan mollun sen. Eneň atan gurbany bolaýyn, adyňam tüýüp bilip takypdyrlar. Yaşly, Ho. siz ola boly Geleli. Bir jellap adyp eşitmedin şol obada. Şol meşhur jellap men. Galkanjan ullukan toy tutjokmuş. Elim ýokara harjyn petrekmiş, şoň çybem garlawaş diýen atyny, aýlawlary baglap ýörün ýyllarym atyny eşek bagasyna satýarmyş diýip eşitdim-de gelýändirin. onu sana haýsy eşşek aýtdy. Onaydan daşda ýaş törekdi. Ataň ýaladyma azgyrylmaň näme? Tahta wazira toýa gitjek harjym pesip onunla menne ýaňransyň da. Onun bu benne de şon estik gelýänler. Wala. Semmol! Anha baýdyşyň göwüne makul. Oho, burgutsan. Ne sana akıl verem. Şam çırağa yanıp duran. Sen maňa şam çırak ýanyp duran, hazyny berseňem sen zadyň gerek däl. Akıl verdiysen berýän ýok. Akıl allyysam alýan ýok. Şonu paşya. Sendən akıl satyn almaly, satyn. O aýlanyp. Näme şamuşum? Men aklym kim diýip eşitdiňmi? Akıllı kişiler bilýärmi neydi? Mülkünni. Sen olsa çigit dep ýördüň. Ey bol ýa-da. Şamuşum näme janyň ýakýany? Näp janyň ýakmajak, näp janyň ýakmajak. Aýla waglap ýören garlawaç pür köpüg geçmese. Kalkyny atgarlyp açmy? Hawa. Näme satjak bolýarmy? Kalkyny kakam toy tutjak bolýar. Ogul öýrjek bolýar. Harjy ben. Öwlüýä kesinni? Ine. Garlywaçy meni tutdurmaýar. Hı. Sowul şamuşum. Kalkın ağa? Kalkın ağa? Oh. Kalkın ağa, salamu aleyküm. Kakımı salam aytdy atamam. Kalkın ağa, halı pulunu al. İstesen göğe gorçun yapacak tep-täze göğe 10'lörden yeken sanap bereyim. İstesem işimde gulocunun doğu. Ol sen kalkoz başlıkan kalkozandan şivetlerin tokumundan. Yöne kalkan ağam mağa eşek değil mi? Näme diýme? Eşek değil mi? Can ağam eşek var mı? Eşekler 50. yılda oturdu. Pulli, dollardı, malli, yeken sanap bereyim. Hut bolurlu, başa baş çalışarlar. Yoksa da kapımda köyüne ben var. Münne gaydağım. Toyunda tozsun. Yöne canağım mağa garlavacı ber. O ne hemen? Garlavacı. Kalkın ağa, kapıyında garlavaç da. Yöne ağam eşek değil mi? Eşek değil mi? Bedevatın yanına o canavarın adına adamım bu nedir? Bedevatının ne emediğini ödün kovul yana. Senem hol şammışım uğrattı mı? Oğlu, şamıcan uğrattı. Kalkın ağa toy çok oluyor dedi. Haracat peterek. Ayla vağlan bedevini eşek bakın satacak oluyor dedi. Menem ağam eşittim de gönü ber ine yendirin. İne ağam al ırza bol. İndi karlavaş ben gerek. Sana garlavaç gerek ha? Bak oğlu. Ne sana garlavaç? Gidersin kalkan kaka, gidersin. Böküp gidersin. Böküp gidersin. Mert bolunda.
Alıp gidin de Karlavacı. Bir ayalı toyak dengden bir sürü geçini çölek derin ansa da. Sağlık mı kalkan? Sağlık amanlık mı? Salam aleyküm ya sağ. Aman mı eline aman sağ mı? Bir bedent betlenip panca uğradın. Selamun aleyküm ya sağa. Toya var ya. Kalkan bilen. Kalkan kalkın güde toya var yani mekdanak bir. Toydan kovulup gelenemek diye. Tavazarda kılıç kalkan oğul öğren. Min başına toy meylin olsa. Tavazıra He. toya. Oğulu. Şundan sonra mı? Hani kalkan yani işti var mı? Yurdun koç etinden toya gider yani. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Sağlık mı? Aleyküm. Ağır mı? Var olun. Hakan ar dedi ya, zalliğin baş bitiğin arlığın öz adına da geçirdi. Neymi iş vakanat verin öyüne de varan okma. Ay yok la düğünem vardım. Kakamka neymi toy bilen ne? Tavadara toya gidiptir. İnne o eceme mide suruğraptır ol. Oy yoga. Ola. Bizim bilen kalkanımız olacak olsa ayarlı yerine düşürüp toya gitmeli kalkana olmalı. Yok o varsın. Kalkanı ben gözüm bilen gördüm. Maşinin içinde ayağım var eken. Şammışımın BMC'si. Nira var ya diysem tavazıra toya var ya diye. Be. Zallıcan. Sen öňü bilen kıyas ağan yerini sürüp ber. Doğru. Ondan sonra Bellaval ol Murat Pelvanın, Avadurduýunyň, Mülk Bayramyň, Poşçu Sarıýaryň, Sadewejäniň yerlerini agdarıp berer. Ağdardım kocaýyn. Hemmesini mi? O emmesini. Be. Kakan mamla. Onsa mülk agdarıp sürüp çykjak bolsaň öýe barmany wagtyň bolmaly äden. Onu näme çalıcan? Men mülk giremde haçan araşayn. Näme çek garaşyp? Häzir eýlek dört gedek bark gelsem dürlejäň mülküni oturýan. Aňyrtýarym taýdan bizim mülkümize geçerin. Tapyan değil mi? Wagt tapýarlym, manlysyny galdyrman. Bolýar onlar, taňry arkadan. Bir gayret et. Bor. Diýjäk alman bargyn. Arkaýyn bol kojaýyn. Men taň hojaýyn näme diýip näçe gede gaýtdym. Eynim, bugün nägilgün? Oğun ağam. Gowgullygyny bilýärle. Bayram günmi, ruh günmi, dins günmi, haýsy gün? Traktör sürmäne göre daýdyn. Ay, bolýalay, soňa göre daýaryn. Bolýan, menim soňay daýaryn. Alay, edil şammışymyň öz bolup göräpsiň o. Kakamışım diyen bolma. Men kakam şumam bolsa sen kakaňy bilýärmi ogun näde baglatdy? Derledip. Sen kakam, men kakam aglatdymy? Onda da näde baglatdy? Men gurdy baglatdy. Jalla kaka. Bilýärmi şu nähilgün? Gowun, toýgün, bayram güni. Ýanky maşynada geçip giden gaýdam. Güleň serşol. Yetidinler berde şüdgäriň içinde termenip ýörmedi. Yetgowydynlar. Ýogsa kakaň ýaly ağlak galarsyn da. Ey, Mecnun, Ferhat, sen ol toy geymiň birge gitdi. Aşyp.
Yedidim kıyfiyen seni, senin aşkın yaktı beni, benim ahır yanımsın sen. Salam äme. Aman mı? Genece, Gelnece, kalkan kakam sana yer dep durayami? Vah ballim yermen depçekle. Yöne gelineceksin dutar salıp bilen o. Gelani ayrıl ödüm düşörüm. Ulok yol yağda daydım Merdan kaka. Merdan kaka şu gelinine dödmeçilik etmesene. Hani geç. Bir hehan al. Otur. Oğlum Berik gel. Ağana gördüm. Hay. Görüllenim şundan almalı bolsa. Ne bileyim ne. Merdan kaka. Şuna sen uğrun yok. Al. Bir kere sahip şakali. kalkan kaka ayağına yazdım suda yaktım. Ay berekallah. Metan koy öyle. Merdan kaka, atını ne gördüm? Aradalım. Türkmenin kaptığına at kişine yaptırmasa bolmaz. Kanat. Uy, kanat? At mıdır şol? Ödem ne ahil at? Zınt at. Ağdım, orada da vakti olaydı da. Şol at bolayan mı olsa onunla sen? Yeşek, yeşek. Ey şun melgum, beni günüme koyacak mı sen ya yok? Merdan kakan aytmasa da hakikadaydın tapılar han oğul. Bak elçilik diyorlar Merdan kaka. Becit sat atını. O canavarın günahına kalma. Ya Merdan kaka, Türkmenin kapısına at kişine yaptırmasa bolmadı akırın. İlki Türkmen mal. Kanna gördün. Ödü keyip tapa edip ayağını işlediyen Türkmeni. Kanna gördün şuloryalı bedevatı harlayan Türkmeni. Ödü imen. Atını idiriyendir Türkmen. Ödü giymen. Atına giydiryendir Türkmen. Bedevatın en namdağı yağ şalının yağlı gün şöhlötünü loğurdap gözünü amaştırmalılar. Gülöksör nämedim qaryan? Agyz bize aşyk bolanam görüpdik, magşuk bolanam görüpdik, ýöne beýli hetirläp ýörene görmendik.
Agyz beýip tülmürep barmasana. Başyň gallar töwerew seňle. Başymy gallarsam görenim çally bolupdyr. Jally ýok, jally diňli tepede yer turup ýörer şu wagt. Gelýän. Çally lagy. Waýy, delhana gidämeli boldum da hali. Gıylar, yürün akıdayın, münün maşını, yürün. Yok, bir daha ağamın maşinine karışýatar. Ağın da nedin acıma? Esselamu aleyküm cemaat. Wa aleykümselam. Waleyküm. Aha o adamlar. Şu Galkan eminni biziň hatara goşulayjak ýaly. Ya, kalkan bärik ýalňyşyp düşendirler. Ha, iyi bagaj. Senem tutuş nökerleňden gelipdiň bolan. Saňa mesjitde näme bähwit bar. Bir kemmi seninde. Aho kalkan. Şeydip metçide gatna verecek sen. Ha, näme gatnama? Kalkan ağadır bi. Bir gün metçide gatnar, bir gün şähere, ýere bir günem. Aha o adamlar. Siz mescide togap kazanmana geldiňizmi ya? Gıybat kıyıp günah kazanmana. Aho. Kalkan eminni oğtarını aldırar ýaşy bar berendir. Indi namazy metçide gatna versinler. Hayırlar. Kalkan amanadın alırsa aldırar. Yönü oğturunu aldırmaz bil koy kelhan. Ha, ne bileyin ne? Hele gepidir de. Telbim oğlum hepde de bir gedek el okloğluyu kalkan bilen edep tapan geçýämiş diýip eşdiýär. Ha? Kalkan ağa. Şlyapal gelaydın Mescitte bir gıybatın oy. Gıybat bolaşydy. Ulyla aýtýara. Ey şammışım. Sen meni gülme koyacak mı ya yok? Kalkan. Sen şammıdan boyunu satın almadan amar tıpmardın. Menden ýöne sypmarsın. Sonra ay bede daha Yokorim da Allah'a. Men şundan boyumu satın aldım. Bak men koyun verecekle yönü. sen sadaka veren sypçylaň çylyk bolsa. Mam gelýär. Ha, yürü onunla. Gülöwser janip hakyt golumdan tutaýdy. Golum ýanaýandyr öýtdim. Ereýändir öýtdim. Garagyn çykdym. Gülöwser jany bagryny da basaryl. Bolşumşy bolsa. Tenägi hali. Wagtymy derkim ýeten o. Ey Allah. Traktörçiňe bir öýüň akyl paýhas bere göri. Bajagal gyrnaga akylardan geçipdir hali. Goýsana gyp. Näme jally ýördiýse iýine düşüp gidiber öýtýänmi? Yok, öňüne düşüp tolgula verirsiň öýtüp gorkýan. Jorojan bilip goý. Söýgüň Hudaý gyýp bolýandyr. Sen ujaga garaýaglyn diwan edip däler edip aýaň atyny toglanyp ýatanyp gul edip taşlamaly gyýdy ahyry. Ne edip? Öýüňi ilal Jorojan. Sen türkmen gyýdy ahyry. Biz jallyn hökman tynadym geçirmeli. Dur, ey Allah. Ol häzir şu bolaý ortumda bolmaly. Yüregim sızýar. Yüregim sızýar. Oğullar näme gulluk? Sen dost ýene bir gedek ak ýaýla baraýsaň, bizden eýgiligi garaşma.
ak ýaýla sen barjak ýeriň däldir. Ýene bir gedek görnäýsen, iki aýagyndan ýynarsın, iki garagyndan ýynarsın. Düşündiňmi? Sana ak ýaýlada görünseň, toýundan ýynyrýas diýdimmi? Diýdiň. Sana ak ýaýlada görünseň, iki garagyndan ýynyrýas diýdimmi? Howala diýdiňle. Sen diýlen etmän ak ýaýla geldiň hana oğul. Inne ýediň tapsaň diý. Näde erken? Kelle paçaň pytyradar. Çamalaňy çaşyrar. Oğullar, maslahatymy alyndy, gidip tünöňizi ýarmaňyzy ýalasaňyz laňy. Hay, demden bola. Herre pataş bola zaňar. Oğullar, aýtda aýtmada diýmäň, sözüm ýumşak bolsa da goluma agyrdyr. Ne etdiniz? Näden röýdäň? Wordok. Kelle paçagyny pytyratdyk. Çamalagyny çaşyrdyk Aýjamal. Ay yoga. O Aýjamal. Hanaýnyň aýryny? Aýraýnyň diýen sana. Aýır da. Tötänen boldy Aýjamal. Hudaý kessin, tötänen boldy. Tötänden ýitine. Gurban bilen Serdarın tötänden ketelhana düşdüm. Pirlim tötänen işten galdymy? Hay, ak ýaýlan gerçekleri. Gök ýaýlaly ýeriniň kelle paçagyny pytyradypdyr, tumşugyny urudypdyr. Özlerim ketelhana düşüpdir. Bay, iş bitiripdirler. Urduk Aýjamal, anan urduk biz. O ne etdi? Ol köprä urdy. Ol köprä gurupdyr, ol gatyra gurupdyr. Bar, sen şähere gitdi, kelleň garlat. Beyniň bagyrsa süýşendir. Sen urulup, urduk diýip durdyň. Kelleň tertişli hana gul. Wah, günüňe ýanaýyn. Jalla gynyňdan geçdi. Sen bolsa geçmedin. Näme? Siz asıl glosörle jallyny diýneden geçirjek bolduňyzmy? Diňe jallyn näl senem, sen geçmedin syýnagdan. Çık hana sen şu kapıdan. Ha, aman canım, aman sağlık ne? Ediz doğun, soğuruşun iyi desin. Anriyemiz qahtasılı yerlerdenler. Zallıcan yalı cepaka şiitler seyrektir. Zallıcanın näme işleýär? Zallıcanım keys sürüyor, keys. Keys bolanna magazin mi ya idara? Yok logiz. Hol Amerikanlığın ullokan traktör var ya, şon sürüyor. Zallıcanım kikvanda boyunca sport ustadı. Nesibe gaýyp, nikah gaýyp diýlenler. Han nunna Cemal, gyýdyny araba sürýäne de berdi. Maňlaý şeýledir de pahyryň. Zallıcanım inni kıyıl üniversitede giriyor, özüm hükman.
Mektebim altın medala oturdu. Göňnüňe getirmesene gaýy. Gözi pele berjek bolsam, häkimin ogulçynem geldiler. O ministr var, siziň owaňyzdan. Şoňa jetem geldi. Kümüşdoğun, men katı çınımdır. Şu bolmacak yerime baryan nälerin. Aparmacak yerimde asla görünýän nälerin. Müň sağçı gelir, ykbaly alar diýipdirler. Aýdan ary, günne nurly gyýdym bardyr. Kimi göňnese şoňa berjek. Kümüşşan, bir de mäbi hal adamlardan näler. Galpyllap oturma güýz. Barbyr ejem seni beren ok. Utonaň okmy güýz? Mysalaň ursun. Häkimiň ogluny bermedik balamy. Qara ýağlysyn aryp berjekmiş. Hey Hudaýjan ey. Keýsürýärmiş. Däli dünýäni türýärmiş. Bar. Depterin getir. Hay yüzü qara diýse. Gök ýayladan kalkan başlıklar gudaçylyga geldi diýip ýaz. Bermedik diýip ýaz. Bor, Näçinçi tawçy geldi? 111-nji. 111-nji. Hani? O ne beýle gyz? Gynnaň qara tüňçe ýaly gyzyna 150 sany tawçy gelip 151-nji salyp gitdi. Men peri gyzymdan zyýatmyşmy ol? Ece, senem bir Türkanasy. Gynna gelnejemin kä 50 sawçam gelen ok. O sana 100 diýýär. Senem 100 di, 150 di, 200 di. Näme derňe uçelip barlap durmy. Al ýaz. Tobe. Maňa pripit getirjek bolýarmy? Ha? Saçından ak giren ejeňi Hudaýyň öňünde ýüzi gara etjek bolýarmyň. Awara bol. Ýüzi gara. Hey sıpatyň ursun nitänin. Sıpaty uğramış. Näme diýdiler? Kovdular. Dogry edipdirler. Görlemini, muňa ejen koýýarlar. Bilem dogry edipdirler diýip dur. Mukokyň çykyn tomar. Vay ejejan, gülügser ýaly pirini baranmadyň ırıp apar gaýdaýjak sen. Haýta aşyk beýdip aňsatdykyň maksady etipdir ha? Haýtaşyk ejesin sawçylygy iýerip, aýdyn hele daladyp ýöre. Gülügser ho eje peri peýker. Sen münasip öýden kowlansyň, münasip. Wah bala, gülögserin kulu bolsun. Eje men gülögserin kulu boljak. Ömür arzuwym şo. Kaka, metçide gatlaman koyaydın öýdän. Hudaýyň moğlu müftüsine göwüni yetmändir. Metçide gatnaýanlara göwüni yetmändir. Gaýtam köpçülik ýerde günüň gylykly geçäjek ýaly. Kalkan kaka. Ovaň haramna fakçy bolup beräý. Kalkan kaka. Ovaň suwuna mirap bolup beräý. Düýünki burnuny sakyp olaldanyň Kalkan kakasyny garawul etjekmiş. Hay! İlgün baýlyk dip hallan atýar. Daş töwereňe seret. Hey sen ýaly obada daş götürüp berenmami. Hana ova? Ovam şu? Ova bolaýsyny. Benim gök ýalamyz ne ova, ne şäher, ne şäherçe. Kapyňda 6 sotka mellek. 6 düýdümden aşa bitdiýän çöp ýok munna. Töwereňe seret.
Jaylar münner üstüne. At qaytar meydanına 10 000 ýyl at ýaşaýar. 20-30 000 malgara var. He, men başyk bolan ýyllam şäher bilen owan deňlemeli bir fiýasat ýüze çykypdy. Netijede biziňki aly şäher tipli pafiologlar döredi. Ana şondan soň daýhançyň köküne pal turuldy. Anhanny bilen daýhanmyş. Ukrop Petruşo soğanır pomidor gidip şäherden satyn alýar. Soyullar şu pasyolun taslamasını para verip Aşgabatdan alıp gelin. Kim? Sen. Şonu pensiya çıkarın. Mellekte işlemeli borunip. Yadyňa düşmedi mi? O wagt kim işleýär? O wagtlar hemmemiz düşüp kommunizm urýardyk. Anhanem güýmenjäm ýok, daş göteräýmedem garnym gidip barýar. Goýsana kakasy. Bahane etmesene. İşleyecek bolsoň han hajyka mülk. Han hajykamış. 30 kilometre ol. Kim aldy? Özüň aldyň. Ey heley. Men mülkler oba gola yerden alam emellardy. İl ulmagyna näme diýer? İle gow diýdirjek bolup itiň ölen ýerinden aldım. Şo mülkleri. Ana ennem günne gatnajak bolsaň näçe bildiň? Bildiğini bahane etmedi. Kulak as. Bir kese gazı soğun bakası 500 manat. 1 litre benzinin bakası 400 manat. Muğut. Bahane etme. Muğut. Oğlum men seni ecesiz koyaýmasam, ejeň seni kakasy koýar. Ay dur kakasy. Dur kakasy. Beýbersene. Beýber, men şundan bir täzeden bir edep tapagyny geçeýin. Ay bolýar kakasy. Öňkü edep öwrediňe mana sammuşum dünýä eredip ýörhow. Betetsene. Topraktan dälik. Ya Allah. Ine merdan kaka. Şu mülkler menki. Bu mülk senki däl. Senmir ederini bilmez. Men näme etmeli? Öňü bilen mülküň başyna ata babaňa sadaka ver. Aş ver. Zallıbay, kılıç kakam tertegine kalsın. Onsoň ulus iyiliňi ýygnap mülküň başyna ulu toy ver. Onsoň urmen kolyan bir yerler. Bolmaz. Bir yerler eýesiz yerler. Bir yerler yetim yerler. Hossarsız yerler. Siz bir bagty gelen ogullar. Bulara padşa mura muğtuna mülk berýär. Hey, ederini bilmediler. Dünyada eýesiz zat ýokdur. Mal bolsun, yer bolsun, ol eýesiz bolsa, har bolur, yetim bolur. Eýesi bolýan bolsaň, mülküňe eýe çık. Kulübe gurun. Göçüp gel. Öňkü hökümeti näme ýykdy? Kim ýykdy? Eýesizlik ýykdy. Yeriniň hem, hany manynyň hem eýesi bolmaly.
Ah, Jallıbay gerek bu mülke, Jallıbay. Yaşlık gerek. Bu mülke yaşlık gerek. Vah yaş gitti, devran geldi, vadarı. Selamun aleyküm. Gelin mi? Gelin oğulaydı. İçindekler düşürdü çaltarak gelin alıp gitmeyin gözera oldum. Çalt bol tiyip oldu yani. Senin oğlun da kim oldu? Merli kuğun var ya kurrum yok. Ne yapayım şey küpe yoklu. Kakın ile tanımadı ya üyel çaltarak ondan seni edeceğim vardır. Tiyip olayım ben sana. Kakazan her seni orgundan hatta iyicemim tanımaz seni. Ecen kengirden ben şunu tapıyorum. Ente bu üye var mı? Öyde uğraşan meseleler. Nağışlıca tayak nerede bolsa da kara giceninki. Niyeti çalıntı çalan verdim. Cümcerip duran gözlerim kara giceninki. Ay kaka ne diyen ay? Bağır yerini yağ ettin ay. Nerede ettin, deher ettin. Ecet yokmadı kul turmasıydın. Beni gepletme sen ilk kanala tanıy. Kara gicen? O tökü seni cınar vakt tersine çevirip taşlaydı mı? Hava, men kara gicen men ak gicenlerle kara gicen. Görmedikler görsünler, eşmedikler eşsinler. Men kara gicen, barın buğuşlan, aydın, zaradın, men kara gicen. Vay taş ede gördün. Senem can, men öldürmeli, senem. Bilen men ne etmeli? Men var, jalvarım, daştım, doğrurum onu var. Ekidip varıp ol, deng atmalı. Ya da üstümde nep yağ koymanı duran yerine otlak koy vermeli. Vah yer sen şu iğne yağışlığa çık olmak ne emeğe gerek değil sene. Sen yağışlı? Vah eşler olsan senem can. Bizim Akyaylı ovamızın kıyılarının biri Gökyaylı oğlumla söylüşüptür. Ödürüm Leyli Mecnun oluptur. Anonsa onun kardeşlerin biri bana. Sen bir gidenin adam, ayrılıp barmayan yerin yok. Şol Mecnun yiğidin anırsı kim? Şol ağdı bir arası mı? Bilip ver, sinap ver deyip menen hayiş etti de. Senem can, onu tanıyan, kalkan niyenirler. Ol şu 60. yılları şol ovada birazcık başlık olan işlendir. Eştendin de, ondan yan kalkan etrafta, velayette, bolgusuzca emellerde de başlık olup yol başı olu işledi. Kepin tümlük yeri ön hükümet yıkılayanca onu öyüne maşin atlattık. Ay küçücüğüm oldu emeller de başlık oluyordu. Uyyy, kalkan tentektir ol. Oğlu öğrenme meter tentek. Yönü mert olup boynun almalı. Şu iş deyip bana giyice unni ılgap veren gül yağlı yedeki. Vay tova taş etin tentengem gül yartı var Bol yareken. Ananay bol yareken. İç sigara kalmış. Yankı kara yağdan içime de gidip duruyordu yani. Bir hili yüreğim bulacak oluyor. Kaka maşine var kaytarama var. Merezdayımı kurrum sok, ecen şov olacak o da batan yerin kahçalıktır. Eşitler olsan senem can, yankı gökyaylı yiğidin mülküm elttim. Sinema ne bir rahat bilen, he? Bölümüm körüküm olacak yiğitten. Eşitler olsan senem can, şu iki sağadın içinde yankımın yerim sürüp verdi. Mum helim edip keşlep, asıl iki vermeledik koyaydı yank. Eden işi uğurla olup var ya, nereye alıp doğruna etmeli. Hemen sonra sinema başlayıp pul vermekçi oldum. Alana köpeği.
Alan o. Pullun yüz döndürenim gördüm hov. Pette, tep dedece şakırdap duran enver iyisi pullar hov. Alan o. Ana tentet diyerimin sebebi sol. İnnem bir oyunuma bak dedim. Getirdim çünkü arağı. Garba ballı. Benim neymi körökönün ağını su orada inipten kıyıp çünkü bokurdağından vurdum. O olsa elini tertesini koyverdim. Biler bolsanız başladım 3. sıyınağa. Ahır düşendir Karagıcan'ın kapanına. Karagıcan'ın kapanına sıpanma mı? Vah, bizim o abinin kıyılarının bir yerine bahtı yatandır deyip şu kıyınanıp ağlayacak vurdum böyle birden yankı depemden bir çelek karaya koyulanır. Ana şondan son hakiki şar Karagıcan oldum ağlaydım. Yine de görüp dursunuz. Alan takır kızınım. Ziyan yok, maksutlu serpayın yetiyor. Yok, Senemcan, o yigit karat terpay yapacak yigit değil. Yine bir kuğundan planın kıydını, planı alıp kaçıptır diye beşler. Ağzından hayrat çevir. Hey, sen o yigit tanan ok, yönü boynalmalı. Yigit bara edil yuvan hiçe kıyalı. Karadağın arslanı yağlı. Deli yigitler kat seyrek kamat geliyendir. Senemcan, iyile yaşıl geçecek olup yine düşüp gören günüm şu. Kadim zaman bir garruca bolupdyr. Ol iki oğlunu, malını, mülkünü, yerini deň derman edip bölüp beripdir. Ağası dayıhan eken mülkünü ödü işläpdir. Insi bolsa janyny gıynaman talaban tutupdyr. Yıl ahyrynda inisi ağasından hasyly ikisi azalanmış. Ýogsa menneň talabanlar tutupdyr. Ağası yeri bir sürdürse ol iki sürdürüpdür. Ağası bir yola dökünmerse ol iki yola dökünmeripdir. Ahırı insi yer ağa, benem etdim. Men sana ikisi hizmet ettirsem de sen ağamın yerçi hasyl bermedin diýenne wah kaptanymdaky yerim eýesi var. Men bolsa eýesi diýer diýip yer ağa jogap berer. Malgara eýesiniň gözünden suwuşsa yer eýesiniň mährininden hasyl ýöňýändir. Özüň gök ýaýrada ýaşap, yerli düzde gazyna saklap baý bolmarsyň. Gelmişek ýurda alyp gardy. Ganyçen padşa, Türkmen ak padşa diýdi. Bolşewik gelip 50-nji ýyllara çenli Türkmen pürdödi. Lenine Lenin babam diýdirdiler. Stalin atamyz diýdirdiler. Anha bizim Oğuz Han Kavap sultanımız. Babamızam şudur, atamızam şudur. Ata baba döwletli ýurdumuza eýetdi. Sultanımızın tawşyrygy ýaly döwletli bolun. Ata baba mülküňize bir eýe çykyň ahyry. Ey Huday, aklıma da teper yetip duruydu. Vay! Gülöwser, sen bu taýda näme işläp ýördiň? Towa. Bizim öýümüze gelip diýip duran gepiň ne eteňiz? Kimiň öýüne? Bizim öýümüze. Siziň öýüňizde men näme işläp ýörüm? Allah bilsin näme işläp ýörün. Beh, ýap-ýaňyzy da men diňildepede ýer turup ýördüm. Gydym? Vay, ejim. 40 gün şuň diýdaryňa zar men. Gülöwser. Vay, oğrul ejim elýär. Kakam ýöräse ikimizden bilýär. Aýrylyk dölemden bileljek. Ýa-da ertir duşmagy wada ber. Bola. Ertir hukman. Ýöne sen basmyrak git.
Hoş. Sagaman ördün mü gaydım? İtleň tezine oýunaydım. Eýem daňam ataýyn eken äje. Sığıram özüň sagay balajygym. Hokman sagaryn. Bolýa. Boýuňa döneň. Sallı. Näme? O ýerde näme işläp berdin? Pikir edýän arçyn. Aşakda pikir edende bolan okmy? Hojaýyn, men bir çirkin tez eşitdim. Inede düşen günüm. Gara itten gorkujumga diýmede. Çıt. Çıt yok bol. İtten gorkamak gaýarsyn. Ak ýaylan ýigitlerinden gorkman itlerinden gorkýanmy? Hey onu eretseler beýip uraýmak bolmy? Kimleri? Bilmediklerini bolmasana, kedelhanadan gelýän jaň etdiler. Olary görelmadymy sensiň diýdim. Ýok gaý hojaýyn, hojaýyn. Hojaýyn näme diýip men sana näçe gede gaýtdym o? Bar işden ýaga alaýma. Sen jallyň syna çok bolup, Batır neresi he eşek ýaly enjilli. dostlar bilen Üstesine de gara gijeni. agy gap-garada. Gadan nagymyň ýanyna. Inni diňe üçinji synaýmyz garly. Üçüncü syna bolmaz. O nähili bolmaz. Ya dowuly, maşinli, pully. Ne bilýän gözlegi ugudan gyz bolsa, agy qaqatynyň şäherde de heleýip almış diýerler. Syna aljoraja. Han haklaşmaz güller artistlik tokap ber. Artistliğini koy görkösün. Gerek gel. Mene düşünýän näldiriň? Türkmen ähliniň uýýany görewli. Türkmen ýigitleriniň nusgalýany görewli. Türkmen gyz ýelleriniň nusgalýany Ağa Yunus Peri. Biz durmuşda Ağa Yunus Peri bilen görewlüğiniň wepallygyndan, ıgrarlygyndan, belen söýgüsinden nusgalmaly joram. Bir syna durmuş bolsa başga syna. Gönlüm coşup ömrüm verdim sen yara, sen yara. Kirpiklerin canacıda eyledin. Gönlüm coşup ömrüm verdim sen yara, sen yara, sen yara. Gırgırına gepin düşündürüp bilmeyen parlanna yörünni. Kakalama. O heley öňkede ejen kokkoy berdi. Inhanem tutuş vilayetde adavrel kakan kovdy. Kaka bolýar. Kakalama. Yoran gurrun var. Başagy kapşan näler? Oglum men köp oýlanyp kelle döwdüm. Ahyram belli bir karara geldim. Men erter ejen alıp hol mülkümde göçsek. Mülkü? Hawa. Ana yine bir hokku çıkardı. Ayrılsana. Oglum men seni özümden yüz etsem üstedi görýän. Sen dünýä iňeligiň bäri ogluma diýip iýme. Oğlum bana açarını hot haydi koyup. Ha, ýadynyň çykyp durýar. Yitireymi? Ýogsa wezipede de işledim. Garap çarpam etdim. Atadan oğula ýagyş at awray döwlet galmaly. Öňkü net gala döwletde baýap bolýamdy. Ha garypdan ýurdut da. Hökümetiň bar matlab halky baýatmalyk da oglum. Men atam Jallı baýyň 5 tanap beri bar eken. Ol şoň bilen baýapdyr. Beyik Saparmara Türkmen aşmaňa atam Jallı baýyň kydanam. Ul mülk yer berdi. Toprak degen däl. Gyzyl öndürip bolýar. Şoň ýal mülküm bolup baýap bilmesem, Jallı baýa asnat getirdigim bolar. Oglum, Jallym. O mülk göne mülk däl. Ol sen hazynaň, men genjim. Senden önjek çağa çyklan artgal façagy bolar.
Men başyny başlaýyn. Sen hem şo ýeri hiç mahal har etmegin. Bomy? Bar. Şo mülküň şu için naşyny, bağ otlany öwrüp, gül pürçük etmedem, men galkan adyny götermen. Sen baýyjyňyny ýangmy? Mülküň berilene 10 ýyl boldy. Öň aklyň nerdedi? Ay keýwany. Türkmeni Allah tarapyn ilki bagyt berilipdir. Ýöne aklymyz gijirek gelýärdi. Bä kaka. Ahiri ejem bilen mülke gitmän ýüreňe dupsyň-da. Hawa. Oň bolsun. Ýoluňyz ak bolsun. Hawa, uğruna bolsun ahir. Ay toprakdan amr bagtymy senak görelle oglum. Benim. Keyfin yok mu? Ay ýöne. Benim yönü. Ağam her kimin öz derdi bar da. Yerdim madem kam. Ayt da. Eşdeli. Aşk derdi. Aşk derdi. Ferhat. Söýgü meni şeýdip taşlady. Bilseň, söýgü meni mejnun etdi. Enim, Ferhat hepibet maksadyna yet. Bermeseler, alıp kaç. Alıp kaçsak Lowlin gorkýanna. Nämeden? Türkmençilikden ağam, Türkmençilikden bir gül ýal maşgylany masgar etmekden gorkýan ağam. Yeke yol var, alıp kaçmaly. Yür. Vah. Söýgü. Trani gittik. Söýgü üçin hiç zatdan gaýtmalydyr. Dogry ýoly, menden öwren. Esselamu aleyküm yaşlılar. Aksakallar, oňlasaňyz bir maslahatym bar. Aydy otur. Sağlıktır da erne. Toy tutaýsam diýen. Göşüp bolýar. Öylemi, olmaz. Samratcan, göçsöň çyn bolsa sen arkaýynja goşuňy ýygyna ber. Sen toýuňy owaby bolup tutar inşallah. Birden sen göçsöňi kalkan ýareştäýse, sadaka beräýmegen mümkindir. Sammajan owan epennesem sen keminesem sen. Ýöne bu döwlet tapan owanda näme üçin öşek bolýan? Ya, kıyas ağa. Owadan öşekge. Ha,
Yöne hol diňillepedäki mülkümün üstüne geçip barjak diýär. Berin Bolu bilýär. Oň bolsun. Ine mülk ağa. Hakiki mülkdaryň etjek işi şu. Ýöne samratsan, Diňlidepede ýeködüňe ýaşamak kynrak bulaýmasa sen. Onu en için ýöködüm. Ana ol gelýän daýy piýada göçelitem ýok diýermi? Hay näme. Kalkan sen bilen otaýyp göçäýär. Men diýsem göçer tan edip maýmun bolup göçer. Assalamu alaykum ýaşullar. Wa alaykum assalam. Tamam oturmasyňyz. Oňat muhal ahwallaňyz. Şükür. Gel geç. Ay geç oturmaýyn, gyssanýan. Bir toý tutaýmak meýilimiz bar bolýan. Şäket alaýyn geldim. Oň bolsun, bolu bilýär. Jamlyny öýrenmek netin wamy, kalkanbay. Wah, agyňdan Hudaý eşitdim. Göçen, Diňlidepedäki mülküm üstüne toý etjek. Mülk ağa. Samrat göçtü, kalkan sammysymyz oňulma diýmedimmi? Laýykly görseňiz. Näme menden başga da Wah, kalkan kaka. Menem mülküm üstüne geçip barjak diýänne. şeýlemi? Oğluna yer türer, ekinlikin bilen tawukdyny men başym çykýa. Ayalymam Lukman, diňillepede goňşy bolsak, hemme zat özümi delmitdi. Da, sen men hıntırjak ýa. Onu näme ýaşullar? Goşa toý tutaýar ta bolmady. Bolýar, oň bolsun. Bolýar, sag bolsun. Bolýar. Sag bolun ýaşullar. Geljek anada onda toýa barym. Hökman barar. İnşallah. Barar. Vay öyün üstüme yıkılandır. Vay detemden asmanı inendir. Kara yer hopandır. Ýam boldy baýym şagal. Vay mennene gedeyne. Vay mennene gedeyne. Näme boldy diýen? Ataýry. Kıyız gitti. Vah şimdi mennene gedeyne. Aýdydy. Düýdämi? Yok, ulusu gitti. Ulöwser gitti. Yüzüme kararı çalıp gitti. Vah hocamlı yumruk gitti. Hem bol. Şagal ýalym ulap durmady. Hey, meniň bir ardarha. Hey, garanta. Vah. Men diňlen. Araşanyň neberesi Jonansın. Ermen meni. Şiirmen meni. Gelsin. Gelsinler. Barın. Kim bile gidipdir? Men ne bileyim? Men näme yola salyp koýberdim mi? Ay senin var! Sen bir hele şekilde hele bulundu. Yarattır bolmasın. Hey şahrat değil ha? Vay men nalace değil. Tapın. Berkini verin. Ödüm on cevabını vererin. Bir yerde göründü oğlum. Adi adıma çönük. Karakan kaka, bu melgun men gatığı tanıyan. Şunun dowamında mun bilen haklaşmasam, Garaşxanyň agty bolmadygym men. Mına menem tanayan, bile gider. Hey! Bolmady. Tagarman. Bolmady. Barın işliýiňiz bilen bolun. Karakan kaka. Hey bagyrmy ýakdylar. Wah bir itogly maňa sala salyp men bilen maslahatlaşyp gitdi. O näme maslahaty? Wah. Maňa akyl beren özüm. Gum bolun. Uram. Wah men öldürmeli. Karakan kakama gitme. Soň diýeni var. Görüňde. Garaşanyň ýerden ýörenligi gnap. Garaxanyň aý näme toý tutjak bolýarmyň? Mered etjek bolýan, zäher etjek bolýan. Gakarlanmadana, gatyrganmadana daýy. Seneme. Daýy jan sen owamyzyň sylan ýan adamsy. Hanaý näme morly? İşte adam bolany. Näme? Asmanyň dörlümi, ýer agdarlymy? Garaşanyň neberesi üçse hökman bir zat bolaýmalymy? Bolanok, hiç adam bolanok. Daýy jan sen dünýeden bihabar. Daýdan bolsa eden edip ber. Hanaý gülewser gaçmaly gyzmady. Men gyzym kaçan näler? Daýda jan, sen gyzyn gaçýady. Men sebäp boldum. Köreken boljak ýigde ýalbardym. Zallyýaly ýigdi,
Akıl alatına tapmardın. Şeyle yigdin sağçıdın daydamcan 7 yola kovuptur. Sağçıda mı gelip mi? Aydiyana 7 yola kovuptur. Hey, sana öğlenen önüme nail etmedin. Seni alıp kaçan önüme nail etmedin. Hey, ayzın. Daydacan. Gülöğütür, öz zorası veren bizim öyümüzü tutuyor. Vah can yegen, sana döneyin, senden aylanayın, men uğrayın can yegen. Tasbihle maskara olup tıklar. Boy, boy. Bölüm körük dayında, günahkarım men pahir. Gelin vay diyen ha. Mülkümüzü şu suratta kâl edibilsege bizde arman kalmazdı. Kakası bular ýaly köşkli boljak bolsaň, giýje günni zähmet çekip der döküp işlemeli. Daş ötürüp aýlanyp bermeller. Kalkan kaka! Ey Kalkan kaka! Yer yerine bolly. Kalkan kaka! Ay bulara seni surata tomaşa diýerler. Suratdan bir näme peýda wa diýsene. Hali düşeňe. Öňe düş. Öňe düş. Amyň toýuna zordan gitdiň. Ogluň toýuna beýletin bar ahyry. O näme? Näme toýy? Näme toýy? Batyp razy kuda bolaýmasaň janlyjan arşyň peýkeri bilen. Janlyjan? Durdu düştüm deli ummana, yar menin başıma cıla eyledim. Bugün coşup ömrüm verdim, ten yara, ten yara, ten yara. Kirpiklerin cana cıla